Mari vilayetinde yağından soň saandan çıkan elektrik toğunun üçünçülügi birnäçe günlen soň dikeldildi. Soğukta 4 günläp toksuz oturan owa ýaşaýjylary bu ýagdaýa hem begenýär hem de toğ üçünçülüginiň mundan beýlek dowamly beriljeğini umyt edýär. Mariniň etrap kengeşlikleriniň en çemesinde elektrik energiýasynyň üçünçülügi 30 ýanwarda dikeldilipdir. Adatlyň mardaky habarçysynyň maglumatyna görä hususanda ýol öten etrabynyň almış kengeşliginde transformatorlaryň hatardan çykmagynyň netijesinde soňky 2 güniň dowamında köpçüliklerin berilip başlan elektrik togy ýedigderli kesilip durupdyr. Diňe 30 ýanwarda elektrik energiýasy ýaşaýyş çaýlarynda ýedigderli berilipdir. 2 günläp tok ýedigderli kesildi. 1 sagat işlese 8 sagatlap öçük durdy. Bu ýyly ýyzyna gaýtalandy. Şu gün togumuz täzeden berildi. Şol köni transformator bejeripdirler. Dip owa ýaşaýjy saýdýar. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä geňeşlige degişli bu owadaky ýekiji transformatoryň partlamagy elektrik togunyň kesilmegine sebäp bolupdyr. Owamyzda bar bolan transformator partlap hatardan çykdy. Ol transformator gaty köni, hatda daşyna ýagyşdan we gardan goruýjy demir gaby hem bolman ýalaňaç dur. Dip ýaşaýjylar 28 ýanwarda daňdan ýagyp başlan we uzakly gün dowam eden ýagyş güýçli ýel bilen bilelikde Mari vilayatynyň köp ýerlerinde elektrik togunyň kesilmegine getirdi. Mari şäherinde elektrik energiýasy 28 ýanwarda gün ortandan soň berildi. Emma bayramaly ýol öten we Taxtabazyr etraplarynda uzak wagtlap tok bolmady. Bu etraplaryň çetki owalarynda onlar çyllap çalşylmadyk elektrik sütünleri ýykyldy. Timleri zaýlandy. Ýolutin etrafynda adatlyň habarçysy bilen gürleşen ýaşaýjylaryň sözlerine görä owalaryň elektrik energiýasy bilen üçünçüligi ýyllar boýy gowşak bolmagynda galýar. Sebäbi elektrik energiýasyny üçin edýän infrastruktura üstüne düşýän agramy çekip bilmeýär we ýaşaýjylaryň zerurlyklaryny kanagatlandyrmaýar. Owamyzda ýeketek transformator bolan üçin gysyny tok pes bolýar. Tomsuna bolsa toğu güýçlendiriji enzamyň bolmasa sowadyjyny işledip bolmaýar. Ol transformator Sowet döwründe gurulyp suw neçenli çalşylman nur. Bu köni transformator her gedek hatardan çykanyna ony köni ätýaşlyk şaýlaryny oturdup gaýtadan hatara salýarlar. Emma bizim geňeşligimizde her köçä aýratyn bir transformator gerek bolýar. Dip yeni bir ýaşaýjy gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar owalardaky elektrik energiýasynyň üçünçülüginiň pes bolmagy zerarly, çyralaryň hem köplenç ýanman durýanlygyny aýdýarlar. Adatlyga gurrun berilen soňky ýagdaýlaryň birinde aradan çykan ýaşaýjynyň patatyna baran adamlara garşy almak üçin merhumyň hosarlary uzakly giýje el telefonlarynyň çyralaryndan peýdalanmaly bolupdyr. Hepdeniň başynda vilayetde ýagan güýçli ýagyş zerarly etraplaryň ýollaryny hem sowatdy. Bu ýagdaý jemaat işgärleriniň işini kynlaşdyrdy. Ýol öten şäherçesinde jemaat hojalygynyň işgärleri köçelere üýüşen ýagyş suwlaryny elleri bilen ýygnaýarlar. Biz her gedek ýagyşdan soň ellerimize gawalyp köçelerde ýygnanýan suwlary aýyrýarys. Köçe guruluşygynda ýörüti joýa edip ýagyş suwunyň üýşýän ýerlerinden, gyralardan suw akyp gider ýaly etseler bolardy. Biz aýal maşgalalar, aramyzda syrkowlar hem bar. Biz çağı eklemek üçin uzaklygyny syrkow halymyza elimiz sowuk suwda. Biz halymyzdan şikaýet hem edip bilmän ýagyş suwuny ýygnap daşaýarys. Üstümizden ýagyş ýagýar. Biz ezilip işleýäris. Dip jemaat gullugynyň işgäräýdär. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä 28 ýanwardan bäri Marda we Liwapda ýagan köçeleri suw basmagyna iratyň elektrik we suw üçünçülüginiň kesilmegine şeýle-de ýol hadisalarynyň ýüze çykmagyna sebäp boldy. Liwap Awtoluk Önümçilik birleşiginiň awtoparkyny 100den gowrak ýolagçy awtobusy bir näçe aý bäri ulanylman açyk asmanyň astyna boşdur. 24 ýolag saniyetlenen Toyota awtobuslarynyň sany azatlyk bilen gürleşen hünärmeniň tasdiklamagyna görä 120 sany. Liwap Awtoluk Önümçilik birleşiginiň awtoparkyny işleýän hünärmen bu hil awtobuslaryň merkezden beýleki sewitlere hem iýerlendigini, emma olaryň hiç ýerde ulanşy giýrilmänligini aýdýar. Türkmenabadyň ady belli 15-nji awtoparkyna 3 ay çemeti öň getirilen 120 sany täze awtobus açyk howada ýel ýagmyryň astyna ulanylman könülýär.
diýip habarçymyz bilen gürleşen hünärmen aýtdy. Şeýle-de hünärmen bu hili awtobuslaryň Edil Türkmenawatdaky ýarmyçberde 3 ay münden öň beýleki sewitlere hem iýerlendigini gurrun berdi. Hünärmen ýurdun sewitlerini paýlanyp berilen awtobuslaryň boş ulanylmadan durmagynyň sebäbini satyn alynan ulaglaryň önürde zawod tarapyndan berilmeli resminamalarynyň ýokdugy bilen baglanşdyrdy. Bu awtobuslaryň dokumentleri ýok. Olar şu sebäpden ulanylmadan dur beýleki vilayatlary ýiberilen awtobuslar hem ulanylmadan durmuşyn diýip adynyň aýdylmalygyny soran hünärmen aýtdy. Yurt garasy jurnalistler üçin ýapyk bolan soň azatlyk bu sebäbiň ne derejede hakykata laýyk gelýändigini, beýleki vilayatlary iýerilen awtobuslar barada aýdylýanlaryň ne derejede anykdygyny garasyz ýagdaýda barlap bilmedi. Habarçymyz bilen gürleşen ýaşaýjy bu awtobuslar awtoparka getirilenine awtobusa garaşyp ýadan soňlar Türkmenawatlylaryň gaty şahat bolandygyny, ýöne ýermegenliklerini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenawatlylar ilki bu awtobuslaryň ýola çykjak güni 10-njy dekabrda berilenilýän bir taraplyk gününe bayramçylyk dawaralaryna gawatlanar diýip garaşdylar. Emma bu edilen tama çykmady. Soň adamlar täze awtobuslar täze ýyl bayramçylygyna gawat işe girdiler. Adamlar täze ýyldan täze awtobuslarda işe okuw atnar diýip umyd etdiler. Emma ol awtobuslar 1-nji ýanwarda hem köçelerde görünmedi. Ýolagçylaryň günnelik ýol azabyny ýeňletmek üçin uly döwlet serýisine satyn alynan ýüzlerçe awtobusyň ulanylmadan durmagy il arasynda bir topor soragy, şol sanyny myşmyşlara hem sebäp bolýar. Ýurtdaky deskalaryň ýa-da satyn alynan tehnikalaryň ilaty ulanylmagy berilmegi bilen bagly dawaralaryň diňe ýurdun 1-nji ýol başçysynyň meýline, islegine ýa belliň wagtyna gawat gurulýanlygyny aýdyp, awtobuslaryň boş durmagyny gurban bolup berdim hömmetin iş praktikasy bilen baglanşdyrýan adamlar hem bar. Eger de şol Gurbanuly Berdimuhammedow aýtmasa, komanda bermese awtobuslar entek köp wagt boş durar diýip adynyň aýdylmalygyny soran ýerli synç aýtdy. Şeýle-de ol bu awtobuslaryň boş durmagyny olaryň sary lenkiniň sebäp bolan bolmagynyň ähtimallygyny öňe sürdi. Ukrainanyň howa hüjümünden gorunuş ulgamlary 31-nji ýanwarda ýerden Russiýanyň Atan 20 dronunyň 14-sini urup düşürdiler. Bu barada Ukrainanyň harby howa güýçleri habar berdi. Bu aýrlykda Ýewropa Birleşiginiň liderleri Kiýew üçin has köp ýarag bermek çağrışlaryny dowam etdirdiler. Dronlar Mykolaýew, Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk, Kirovohrad we Harkiv regionlaryna atyldy diýip Ukrainanyň harbylarynyň beýanatynda aýdylýar. Hüjümden soňky mümkin itkiler ýa-da ziýan barada badabat maglumat elýeterli bolmady. Gündogordaky Harkiv regionunyň häkimi Aleksey Nehudowyň sözlerine görä, dronlaryň hüjümi netijesinde azyndan 4 adam, 3 erkek we 1 aýal şiketlenipdir. Şeýle-de infrastruktura detgallaryna zeper etipdir. 30-njy ýanwarda Russiýanyň Ukrainanyň durly tewitlerine uran zarbalary netijesinde azyndan 3 adam helak boldy. Bu ağırlıkta 31-nji ýanwarda Brüsselde Ýewropa Birleşigine agza döwletleriň gorunyk ministrleriniň duşugyna görülen taýýarlyklaryň çäginde Birleşigiň daşary siýasat boýunça başlygy Josep Borrell Ukraina üçin has köp ok däriniň zerurdygyny aýtdy. Biz Ukraina babatdaky aýdyň borçnamalarymyzyň saklanyp galýandygyny we dowam etdirilýändigini görkezmelidir diýip ol aýtdy. 30-njy ýanwarda Fransiýanyň prezidenti Emmanuel Macron Ýewropa liderlerini Ukraina üçin himayaty tizlendirilmegin ýollaryny tapmaga çağırdy. Öňümüzdäki aýlaryň dowamynda öz berýän himayatymyzyň gerimini artdyrmaly bolarys diýip Macron Şweýça taparynyň dowamynda aýtdy. Russiýanyň ýeňişiniň bahasy ählimiz üçin gaty uly diýip ol sözüne goşdy. Bu ağırlykda Amerikanyň eýýam şühepde Ukraina uzak ağırlygy niýetlenen raketalaryň täze görnüşlerini bermegi mümkin diýip politika nesiri ençime çeşmesine salgylanyp habar berýär. Maglumatda bellenilse ýaly Boeing tarapyndan öndürilen täze raketa 150 kilometr ağırlygy çelini uçup we üstünde 110 kilogramy çelini bomba daşap bilýär. Bidenin administrasiýasy ýaraglaryň iýerilmegini geçen ýyl oňlapdy. Emma ol ilki Birleşen Ştatlarda sinagdan geçmelidi.